Günün ikinji ýarymynda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyň Kawkaz musulmanlaryň edaratynyň başlygy Şeýhul Islam Allah şükür Paşazade bilen duşugy boldy. Şeýhul Islam Allah şükür Paşazade belent mertebeli mehmany mähirli mübareklep Gahryman Arkadagymyz bilen duşmagyň öz üçin ulyk hormatdygyny aýtdy we ruhy hemde medeni gymmatlyklary ilerletmekde şeýle duşuklaryň möhüm ähmiýetini belledi. Şeýlede Kawkaz musulmanlarynyň edaratynyň başlygy Ak Mermere wesenen Aşgabatda bolan paýtagtymyzyň gözel binagarlyk kesbiniň özüne uly täsir galdyrandygyny, Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen Türkmenistany durmuş ykdysadyny ösdürmäge gönüktirilen uly işleriň amala asyrlandygyny belledi. Hemde türkmen halkynyň milli lideriniň görnükli siýasatçy hökmüne dünýäde giňden tanylýandygyny aýtdy. Gahryman Arkadagymyz mehmansewerligi we hoşniýetliligi üçin Şeýhul Islama minnetdarlyk bildirdi we şu duşugyň Azerbaýjana saparynyň möhüm we ähmiýetli bölegini hemde iki taraplaryň köpürli hyzmatdaşlyk bilen baglylykda aýratyn mana eýdigini belledi. Belenişäli iki doganlyk halkyň hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň taryhy asyrlaryň jümbüşine uzap gidýär. Taryhyň, diliň, medeniýetiň däp desurlaryň umumlygy iki halkyň arasynda gatnaşyklaryň binýadyny emele getirýär. Biz diňe bir dilwabatda da leýsen beýleki orlarda da birek-birege ören gowy düşünýär. Iki halkyň bir bitew kökü bar. Biz umumy kökleri ýakyn garyndaşlyga esasen ýarsyp Gahryman Arkadagymyz aýtdy. Şeýhul Islam Allah şükür Paşazade siýasy, ykdysady, medeni insanperwer ulgamlarda özara hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösürilýändigini belläp, ýurtlarymyzyň munyň üçin ähli zerur tagallalary edýändigini belledi we bu işde iki ýurduň dini isgarlarynyň umuman Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň halklaryny birleşdirýän islam dininiň ornuny aýratynykdy. Gahryman Arkadagymyz Şeýhul Islam Allah şükür Paşazadany 2025-nji ýylyň dekabr aýynda halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna baglanyp Aşgabatda geçiriljek halkara maslahatyna çagyrdy. Kawkaz musulmanlarynyň edaratynyň başlygy Şeýhul Islam Allah şükür Paşazade çakylyk üçin hoşallyk bildirip Türkmenistanyň betaraply hukuk ýagdaýyna esaslanýan daşary siýasatynyň sebitde we dünýäde paragatçylygy hemde durnuklylygy potalandyrmaga ýardam edýändigini aýtdy. Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň halklarynyň arasyndaky doganlyk, hoşniýetli goňşulyk we dostluk gatnaşyklaryny berkitmäge goşýan uly goşandy üçin Şeýhul Islam Allah şükür Paşazade tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirip ýurtlarymyzyň din wekilleriniň arasyndaky doganlyk gatnaşyklary mundan beýlegim ösdürmäge ähli gollagyň we ýardamyň berilejekdigini, olaň arasynda berk we uzak möhletli gatnaşyklaryň ýola goýulmagy üçin ähli şertleriň döredilejekdigini aýtdy. Kawkaz musulmanlaryň edaratynyň başlygy belent mertebeli mehmany hoşallyk bildirip iki ýurdun arasynda bu möhüm ordaky dialogyň mundan beýlegim dowam etdirilmeginiň Azerbaýjan we türkmen halklarynyň dost doganlyk gatnaşyklaryny hasam potalandyrmaga ýardam berjekdigini belledi. Duşugyň dowamyny Gahryman Arkadagymyz Şeýhul Islam Allah şükür Paşazade türkmen donuny hem namazlygyny sowgat berdi. Kawkaz musulmanlarynyň edaratynyň başlygy tüýs ýürekden hoşallygyny beýan edip bu sowgady iki doganlyk halkyň arasyndaky hormat sarpan nysany hökmüni kabul edýändigini aýtdy. Duşuk tamamlanandan soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyzyň hormatyny Kawkaz musulmanlarynyň edaratynyň başlygy Şeýhul Islam Allah şükür Paşazadanyň adyndan gün ortanlyk nahar berildi. Nahardan soňra Türkmenistanyň müftisi aýat töwür okudy. Töwürde beýik bir wardan türkmen we Azerbaýjan halklarynyň arasyndaky dostlugyň dowam bolmagy, olaň hemişe abadan durmuşda ýaşamaklary dile edildi.